beden terbiyege sport bilen meşgullanmak, sagdyn durmuş ýöreresine ýermek Türkmenistanlar üçin miýdemez ýörelge urulmalydyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Artdan aranas diye konuydunun. Onlara bir gayret diýerler. Siziň hem her ýeriniz bir ýerde. Galaň bizden görmesen haw. Öňüňde kylyp barýanda. Hiçim günäkär däl. Bar özüňden. Hani o şırak näme boldy? Sen pellihana gelen soň Arslanyň galymy lele. Näme boldy taňa? Wak olar namartladylar. Men daşym alyp geçirmediler. Ýoksa men oradan galmazdym. Buloňam herse bir ýerde. Arslan, adam aşağı edip barıncalığı takla bolýarmy? Gutlayan, berekellah. Ýok oglum. O namartlyk däl. Sportda diňe bir gara güýç däl. Emelem mardyr. Siziň hemmeňizi emele talypdyrlar. Näme üçin men size buny öňünden tapşyrmandyr? Ýani ýok. Indiki gedek. Hani durmaň. Aýlanyň, aýlanyň, towamaň, aýlanyň, aýlanyň. Recep, ikinci ornun böyle tüyrekten mutlu ya. Emeli, avdırlar ne oldu? Ya tigrinden ya kömründen olmasın ha olmaz lol böyle ne oldu mu ha? Galadağına tavul. Gutlayan. Yarış diýsen gowy işdi, berekellah. Recep, senem gutlayan oğlum tuğulmy gatty gowy çykşetdi. Berekellah. Gowolly, gowolly. Maňa oğlanlar garaşa bagışlaň. Ahmet Nadarıç, sonku döwrüşüň bolşun bir hil halamok, gepsirden bir hili, gümürtük mü näme? Näme diýjek bolýan? Neme de başlık. İlki bilen ağol ähli toparın tälimçisi. Ondan bari iş öyle aptygy. Seneme öz Arslanyňa az wagt sarp eden ok. Şo dagtyr bardy, arjyk pikirlen. Bor başlyk, bor. Başlan, Türkmenistan sport teleýaýlymyndan. Dinleýän. Şuňky ýaş hakda biraz gurun beräýäňiz. Assalamu alaikum. Aleyküm. Alın ya. Sağ ol. Bu adamların kemi yok. Nesil ettin. Sağ olun.
Utlu bolsun. Taňan arkasyna. Toýuňa yarasyn. Sag bolun. Oğlum, Dinleyen kaka, mene bir garyny tur satandyryn. oňarypsyň. Näçe? Ay, bärräge bolly öde. 700. Kaka näme? Ardarlaşyk boldymy? O sen limonluň däl ahir ardan berer ýaly. Menden bir sorum elekeninde. Yön ýalwaryp durdary menem näçe bilmedim. Ýalwaranda näme? Oglaryň azaby bara. Sesiňe bat berme. Yine olmadı. Men ýaly samsyk ýok. Garradyňmy? Garranyň boýuna alla. Mebil bilen näme işiň bar? Oturda limonlaň bilen sewda satyp diýip. Moglum ýetişdi. Seni ekleýär otyr. Bir derek gadyryň maşyrýan. Öýde de kararyň ýetenok. Diýin zalmalymy näme? Gitdiň de. Gelersin da onun kugundan. Onu haň näme? Hili hiç kime gerek diýär bolup barýan. Hey, ya Şuli! Ya daima! Maşinne yer var! Bolmasa bu zebide ýerine ataýar! Hay! Yer ne diýär? Tanamadyň öý diýän. Çempion! Ahmet, Bu öleme! Beni hem taşlan, okmu? ay yöne gederint. Öwrenşipdirin. Janymy hoş ýakya. Aten süren okmu? Men mi? Men ine sünhürýän. Men bağırsağımı şolya. Ýene onsoň ýagdaýlar neçik? Hudaýa şükür erbetde limoncu eken bolýan. O da adama başka näme gerek? Kapyňda limon bolsa, gidenem boş wagt, ha? Hudaýa şükür. Gülme erbetde almeň. Sen muňa namyň barmy? Näme diýjek bolýanyňy aňan. Men baryny kakyn pahirden alan köne çemedan okladym. Gaýdywam oňa dolanman diýdim. Inha innem Oğlumda limon yetiştirip arkayını yaşapıyorum. Bunun yüzüme mırakat giyeceğimem. Limonam. Giyicilerine rahat yatmağım goğudar. Vakti gelenine dincalarsın. Senin tek qarrap barama var. Şo bir wagty gepi haýlap aýtmany goýmansyň o. Hani näme diýjek bolsaň görüläý. Bize kärmi diýen adamlar gerek. Kärmçi bolaýdyn diýjek bolýar.
Ne diýäň ay? Bizi nire tälimçilik nire? Ya, koydan ayıracak. Ay diyanın neyme? Neyme? Sporsuz yürün kısan okmayın. Tälimçi olup turgönler bilen işlerini bilen okmayın. Umumi sport maksatnamasy. Hani men gözüme seretde ýokdy. Wagt bizden tegerin çal sürýär. Emmedi geçmişde garly. Inni menden tälimçi bolasy ýok. Geçmişi geçmişte koy. Häzir täze bu tepikler aldık. Şeýle bir stadionlar guruldy. Bizim ýaşlykda hüwet eden zatlarymyň bary bar. Hüwetçi oglanlarym bar. Sen ýaly tejribeli adamlar gerek. Sen häzir ýok diýmen howlukma. Ertir ýarışmaga stadiona gel. Aşgabat stadionuna. Görsen durwan bilmeýän. Men seni görelme begenýän. Bolýa. Men sana ýokman garaşam. Şoň üçin näkiler heň zatlaň ýalylar. Gör, men şu zatlar inni derde yarar öýdemok. Bir şu könek şu zatlardan bizar bolduk. Ay ýakyp goýberdine. Sakaçyn ellenmedik bolsa gerek zat ýokdur. Belki gerek zatlaň bardyr. Gowja teret, galanyny ýakajak. Oy, Leylican, sağlıkın balam. Gowjamy. Hawa. Sallan çok uçýarmy? Hay berekella. Goňşy, gow weleýdiň. Salam aleyküm. İçim hümledi otyrdım. Şeylemi. Küstük elmi. Utularsın. Ay. Onuň göre berer. Ýör hani. Düz hani. Gel. Bar ber. Hey, kim Abdullah. Oh! Hani küstük getir. Eltýän nädir? Bibi basyryp goýun saýňam getir bakaly. Hani dik hani. Hani sen düýün menden näçe de utuldyň? Oy. Ay ho, sen her ýerde öňüň utulýan. Yok, düğün sen menden 3 gödek utulun yadında mı? 3 gödek utulun. Utulýar. Ya geldi sağa. Her gedek ödüňi tutulýaňyz. Ana, hazır görüberýärsiň. Düz hani. Hey, kim çok bolýan diýsen ha. Basırma. Agastalayar. Hani durun tek howlukma. Bizat sala. Ene. Ana. Sen akıl oýnaýan, men gara bilen. Düz hani. Ene dedim. Hani dik bakaly göreli. Yeni bir gastoýdan. Sen dik ber bakaly. Han bol hani. Göç. Ay, turjağım belli. Yine şeydi koyuyorsun olayım. Ağzını yine. Yaman karıyan, göç de ho. Uy. Durma. Yine şeydi katı dokumu var. Yine men ne şeyler. Oho. Adil pili sürdüm diyene. Onu yalıp bolsa yine piyadanı büreysi üşer. Piyadana alanın alası olma. Ata, sen maybi? Onu göre verir. Hani göç de ho. Ata,
Sen näme Türkmenistanyň çempionu boldunmy? Dünýeden habaryňyz ýok. Hey, pilin uloğun nuhlat birilen nilen näşe. Ine, Recepcan, atyna ma gitti. Hey, yaşkan tigir türmen püşt oynamaly eken. Ana inni tolonmas betir, kime geregini bulun? Ata siz bu zatları maňa beräň-de. Ya, sen näme yaratjak bulary? Bu da atagynyň taý. Ya. Ne kömegi derýärmi? Hay, muay diýen ne? Bäýne 3 köçüm ömründen görkezýär. Ine. Han goçan. Näme bol? Göçde. Näme pikir edýär? Ýekiji göçüm var. Ine şuda göçýän. Ana şundan ýatýan. Ine. Ana şuna yattın diýerler. Näme? Ýene dikjekmi? Ay, ýene bir gün. Yer bolýar goňşy. Tawa turanna. Be goňşy, şuna bir hili bollaý. Sen bugün gowy oynadyň. Hani Ay doğrudanam ha sen şunu bir hili urmuyor. Yer bolýar. ertir dowam edýär goňşy bolýarmy? Bolar. Ata, menem World Sepeti sportuna ýazlaýyn. Sen çynymmy? Howa ata. Meňem çempion bolasym gelýär. Çempion bolmak aňsat durýarmy? Aňsat däldigini bilýän. Sen bolupsyň ata. Nesip bolsa menem bolar. Goňşy? Wah hey. Kuşt bilen ýatdan çykypdyra. O keýwany birazajyk sowuklyjak bolupmy? Limony beripdi. Häzir goňşy, geregiň limon bolsun. Ha? Ya, sağ ol goňşy. An bolany bol, an gel, ani gidiver. Abdullah, terefak bol ýykaýma. Ýene men Bor ene, bor. Howula. Gelber, berkirak yapış. Ay berekella. Hani? Korkma, berkirak yapış sen öldürürsün. Hani? Korkma. Berekella, öğreniyat bolama. İyice kankam geldi. Ine, sana. Sağ var kalk. Tuvaleme. Yör hani? Duydum. Getir elindeki alman yük vereyim. Al et. Yör. Ayla. Değil o tarafı. Ayla ver. Abdullah, Oh, atan nerede? atam ilaçxanada. Mereydim. Aşır, ne beýle ýerläpsiň? Kaka, sen gaýtdyň öli. Menem durasym gelmedi. Biderek göwnüňe degaýdym diýen. Ýokla. Hey ataloğluň arasynda da göwüne degişme howamy. Kaka, kätemen kızmalyk edäýän. Atan kimligini ata bolanda bilersiň diýerler welin. Başaramok. Belki gedelençe gider. Sağ ol oğlum. Ýöne men gidip bilmäýmesem. Näme? Sana näýe düşündirsem käm.
Näde aýtjagymı bilemok. Yok diýmesene kaka. Abdullah anam, Leyliza anam alaly. Men seni begendiretim gelýär. Sag ol. Ýöne men gidip bilmen. Menem gitjekdi ata. Menem uçacak. Gidelin din zalalin. Näme kim zadymyz barmy kaka? Kim tadymy da ýok oglum. Men ýüregimiň ämsliýänini hey pikir etdiňmi? Ýumşak mebilem, hiç göşük maşinlarym, hatda şu limonlarym men göwünden turanok. Häzir dünýä ütdiýär. Ýurdu bu da ütdiýär. Men agtygym Abdullah daşary urtdy, türkmeniň baýdagyny alyrsa, maňa başga zat gerekdir. Abdullah, ögrek geç, ögrek. Ayağını işledim çaltıra. Hatım galmajak bol. Yetirimden tır tiýdirek. Tır. Tırda bol. Näme haýal sürýän? Bol yetirimden. Alma. Gol çaltıra. Kasım. Näçe haýdasaňam ýyda galýan ay. On göreger, sakla şunu, men su alyp geleyim. Bor. Kızım. Baryan kak. Agayr, geplerini alırdın. Abdullah, sen nere?
hälden bäri ölse bitli oglan ýydymyzdan galman gelýär boli. Eýgilikmi kagydım. Kaka, men sana garaşyp oturan yerimde depderimi galdyrdyr. Şonu getirýän. Ol şonu getirýär. Şeyde mi gydym? Durun! Depteriňizi alyň. Salamu aleykum ağa. Wa aleykum esselam. Depterini galdyrdyr ne? Şeyde mi? Şonu getirdim. Bolýar. Hawa. Bora. Hawa. Alayım. Kim ayol? Bilmedim. Bilmedim. Bilmeýän o zaman ben birine howlap ýördüm. Depterini galdyrdyr. Haýdy bir galdyrlan depderi ýeriniň ýerinden howlap berçegay. Sana näme, men sana näme? Ýydymdan gelýdim men. Ay bolýar da, mene ýydymda gaýtjak. Atam garaşýandyr. Hey. Ökçäňiz sallama. Aýaňyza ünitverim. Birin basaňyzda beýlik aýaňyzy çekin. Tizrek, aýaňyzy ünitverin. Tizliň görýärmiň? Pete düşýär. İşläberin. Alo, Hawa. Näme bar ya? Recep, hani yakacağımın ayak çeksen? Birce haýyş var. Abdullah'ını men toparma verip bilmedin mi? Oňa şo taýda gowy var. Arslan bilen bolsa hazam güýçlenir. Yer nädýär? Sen öz toporuň güýçlendirip meňe melim kesip bolýarmy? Yo, men Abdullah'ın aladan ne diýän o? Düşünýärmiň? Abdullah'my ýa öz aladan? Her toporuň özü lider bolmaly. Eger de men senden Arslany biziň toporumyza geçir diýdim. Özüň näme görürdin? Bolýar, galanlaryny çalışdyryp maňa ýetirek bolýar. Nuri. Görýän bolýan Rejaban ken halam o idi. Näme Ahmet Nadaroviç. Menin ha 20 ýyl bäri şu kärde işläp ýör. On geleni ýaňy bolýan özüni ondan bäri tutýar. Bolma da. Rejaba öz wagtynda sporda ken goşun adam. Ol öz işini gasyp gowy bilýär. Dogry, ol öz ýene adam. Ýönuny tejribe bar. Ol ustat diýelimçi. Bir de şoň ýaly adamlar edek. Bolýar, men işlem men gitmeli. Ýör sen bilen, ýör.
Bibi, Hava näme? hani maňa bir kofe bersene. Bolya, häzir el täýerin. Yeni nire beýle holuýan. Törgönleşige, dira oreýdiň. Turgunlöşüge. Turgunlöşüge diýip özüňi görge goýup ýörtüň. Ýaşuly adama meňdeşler. Sen şu ýaşyňda şey diýip tigirçi oglanlaryň ýzyna selpep ýörmelimi? Mene saňa näme diýjegimi bilemok. Ogluň işi etek, agtyň okuwa ýermeli. Vay, mun kellesini turgunlöşük. Hey beýle de bir zat barmy? Recep. Özümem ýadajak bolýan. Geçen ýarışda şu Abdulla ýyzaly bolyn men barbadım alaydy. Özüňe haýpyň gelsin Recep. Biri ozmaly bor, biri galmaly bor. Netijesi näme? On ejefem göwnänok. Men on sportda geleceğine inanýan. Recep, ýalňyşma. Abdullah birden okuwa ýerip bilmese. Atasy tigir diýip başyny bulaşdyrdy diýse, saňa agyraymy? Sen düşün bebi. Onun sporta olan hüwes var, hyju var. Men ona gerek. Bebi. Sen zaltyr başyňy agyrtma. Abdullah çağı del. Velosiped sportunda da edir beýleki sportlarda ýaly bileleşmek bar. Her toparyňam öz güýçlüsi bolmaly, hem men oňdaşlyk guruşamaly. Karşıdaşlaryna gabatmaly läl. Düşündiňizmi? Egerde karşıdaş bir öňe çykaýan ýagdaýynda herrew ýygynyň kowup etmeli. Egerde özüňden bir öňe saýlanta, beýlekler kowup etmeli ýaly öňlerine geçip bolan baslaryny ýatyrmaly. Düşündiňizmi? Häzir orta daşaryk çykyp Velosipedde barlap görjek.
şokoladdan erteňe. Sağ ol. Salam. Salam. Siz meni tanıdınızmı? Gödül ýür gijag alaymy? Häzir barýan gyýlar. Tanadym. Dipderimi getireniňiz üçin sag bolun. Siz şu taýda okuyaňyzmy? Hawa, bagşlaň, gijag alýan okuma barmaly gideýin. Abdullah. Abdullah. Kasım, sen maýby? Owa. Öküzimizi boşapdyr. Atam aly ok etýär. Gözümäge delle. Şu wagtmy? Owa. Ha, bu haradyr. Abdullah. Ho, Geçen tur görnüşde yaman gowşak görnüňle. aýdy oşaňa meňe özümem haýran. Bir hil uquym almadymmy, näme? Atamam şey diýer. Bärdeken ha. Aýtdym men uzağa giden näler diýip. Kasım, Aw. mene entek taparsam öýtmedim. Bolsa da janawar, gaty daşada gitmändir eken. Dogry aýtdy. Näme de bolsa açak tapdyk. Hawa. Bolsa da öküdüňde tapdyk Kasım. Inni bir berkirakdan o. Ataňa begener ha? Atamam bir ýerlerde göz ýapýar andyr. Inni ataňa gözlemeli bolmy? Atam ol ogyaldy. Näme boldy? Ata! Ata! Ata sana näme boldy? Näme bolupdyr? Bilemek. Ýüregiň näkär? Ata! Atam çağırayınmı? Çatlaş! Abdullah değil kömek çağır, bul! Ata! Atacan sana näme boldy? Atacan! Gözüň açaýdy atam! Atacan beýtme gözüň açaýdy atam! Atam!
Atam gözün açmayın mı ata? Ata! Häzir. Häzir. Ata! Atacan! Ata! Ondan Ata! Eldir ata! Ata! Eğer dil kömek gelir. Dil kovulacardın. Ata! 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 Atam, dendiri. Lukman, atam kovulacak mı ka? Hova. Kovuluşar. Onu tezirek kasahanaya gitmek gerek. Turgunlar. Yakın günlerde Türkmenistan'ın çempionatı geçirecek. Men tin turgunlaşıpda ha jogapkarly bolmagyny isleýär. Biz toparmyda laçynlar diýdik. Laçynlar! Siz uç kimin uçmalysyňyz. Hemmedem tiziň turgunlaşyňyza da bar. Bolýa. Şuňlukça hemmeňiz boş. Durani. Ataň ýagdaý näýeli? Kovuluşa. Men adymdan talaňmaýtyn Bolýa. bolýarmy? Agşam bararyn. Gelin garaşa. Bolýa. Sağ ol. Bar. Alo Kasım, O, velosiped sürmäge delli. şu wagtymyr velosiped tuamay, ensek günem doganaga. Men aýatjak, öýlen turgunlaşykda sürerse. Bolýa.
Abdullah, Kasım, bir yerden hem işleyen o. ay hiç yönü durun mene. Ha näme? Elinde gülün var. Bir daha çağda gidilýär. Ha. Ay güllür de dost näme? Sen özüň bärde näme işleýän? Men mi? O sen dag kim boldun? Şu näden bir gilay. Näme bolýar taňa? Aýt belki kömegim diler. Sen özüň nire barýadyn? Men ne şu ýere İnglis dil kursuna gatnaýar. Tapaga barýar. Şu ýere mi? Awa. Yadyňa düşýärmi şu ýerde bir gy depterini alypdy? Kim ýa-da? İzinen welsepitli yetip bermedimmi? Ol ýaşul adam dämde depter berenim. Yok, o ýaşul gyzyň kakasy öýdän. Şo gyýda mene şu kurs merkezine gatnaýar, tanaň okmay? Ay, bärde gyz köpe. Bulan haýty ýeriniň adyny biljeksen, oňa adyny aýdan maňa. Bol ondan adyny soramaga menne wagt bolmady. Ay, onu men näme bileýin? Bolýar onu men sapagma barmaly. Iýje alman ýüräý. Sapaktan açan çykýaňyz? 2 saatdan. 2 sagatdan? Awa. Be, garaşaýsam kam. Wagt bar eken. Ay, gördi. Bor. Good afternoon, students. Tainland geling diip men dünside näme tawşyryk beripdim? Hay thing'i aýtsa. Ha. Hiçiňiz taýinlanmadyňyzmy? Hany bolun, gelin. Kim taýin? Kasım? Siz bize düğün tavsırık verdiňiz. Kim näme bilen meşgullanýan bolsa şonu aýdyp bermeli. Berekella. Senden başlaýalım. Men? Owa, sen Kasım. Gel. Gel çekinme. Öz halayan sport görnüşüň hakda bize gurrun berä. Sag bolun oğlum. Today is a day of cycle racing under the direction of our dear Arkada, which is taking great speed. Turkmenistan. Siz ýa-ni velosiped sporty barada ingliz diline gowurun berdiňiz. Sag bolun. Siz doğrudan velosiped sportyna gatnaşýanyňyz. Awa. O näme üçin soradaňyz? Arada kakama garaşyp oturýarkam oturan ýerimde depterim oýtky däkdirin. Onuň bir velosipedle ulan izmiden ýetip getirip berýärdi. Siz onu tanaýan dälsiňiz de. Ay. Men näme diýdem kem taňa? Weltepit sürýän kan. Olaň haýty ýerini tanajak. Men bilmedim de. He, bolýa tawur. Gödel. Ho, kaka. Abdullah nereden? Şäherde? Bir dükana gelip gitsene kömeğin gerek oğlum. Şu adamır dukan bolmay kaka. Yük geldi kömekleşmeden boljaklar. Başka adam ýokmy? Vak şu at yok da. Bir sagatdan marsam bolmazmy? O ne aylı bir saat? Uluglar garaşıp durdu direk yükünü sürmedi. Bolýa tawur. Alo Abdullah. Gödel. Abdullah Şu kurtuğu tortu sen nire oku girmekçi. Okumy? Dillerin studna. Meni? Bor kaka, bardy mene. Beden terwen studna girsen o bolmadmy? Velosiped näme? Velosiped mi? Okudan soňam türdüm bolýar. Men pikirimçe siz beden terwen studna girsen o bolar. Bagşlan kakam geldi tawur. Bolýar, sag bolun. Kasım. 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 Lan bilen näme işläp ýördiň? Welsepidiň al. Men sana ýolga garaşýan.
Almaydımdan tür çaltıra. Lan ulan tudurup men nire alıp barýar. Ente güne mä dogano. Täkerin howasından bilen hat ýakymly bolýar. Sen ne bilen okmy şonu? Almaydımdan tür çaltıra. Abdullah, men aýadadım, haly soldumy? Na ýydyma öýe gaýtjak. Ha. Näme demin ýeten okmy? Hani ýydymdan galma. Ýör hani ýör. Tälimçimiz ýarys dönüň diýin jaň diýip aýtdy Abdullah. Sen ingilisçäň bilen nähili? İngiliz dili bilen işin bolmasyn sen. Bilýäň näme diýerler? İngilis dilini gowulsaň, welsepidem gowsurýan diýerler. Men sen näme diýjek bolýaňa hiç aklym çatanok. Näme diýjek bolýaň sen? Men sizi gördüm. Ýene näme düşündirmeli? Ýene de dost diýjeksin sana. Dağınık sürme. Abdullah, sen öňe geç, öňe. Kuat? Ha. Näme bolýar sana? Başym aýlanýar. Demim ýetenok. Soğuklap durnoýar. Oğlanlar, Türgölüne şu dowam ediberin. İýdiňizden ýeter. Bolýar. Bor tälimçi. Ýörüň onu. Ýörüňe ýoglanlar. Hani ýör onunla, tigeriň ulagat. Ýör.
Yine de burada şu düyan şarını hemem şu süydün işleri bilsen peyda Düýäň verer. süýdi näme gerek? Demal şuurlarını topladıptır. Düyan süydü, demal şuurlarını ören peydası var. Isığına da getirer. Alın ne? Dermanhanadan şu dermanları alıp 3 wagtyny içirersin. Bolýa, düýäň süýdünim gerek bolsa tapmaly bar. Ýörani. Alo? Oğlum, bir düýä almaly boljak. O ne hemen düýäsy? Demal ýollaryny çalyň, süýdüň peýdasy bar. Ne diýen ay kaka, şu wagt men işim derdim ýetige. Onsudan men işime Doğrunma. yetişem o. Düýäň süýdi çaly gerek bolsa bazarda satylyp dura barıp alaýarsyň. Düýä süýdüme de boljak gel. Ýör, dermanlar alary. Be, yine göwnüne degeydim öýdi. Bir düýä kim seyreder ka? Haýsyňyz. Neme? Wah. Düýäni detmek maňa mesele de dälle bolyn. Men işlem bilen ýetişmezmi kan diýen. Ýörgüdüm. Neme? Mene işleyen? Sen özüň bilýäň-ä? Çağlarım çağlar wagyndan almaly. Çağlarım maňa garaşy oturanlar. Bolýa. Ata meňe türgönleşigim bar. Kaka, düýe diýdim, getirdim. Meňe aladam var. İşe barmaly men. Ata mene gittim oğlanlar garaşya. Bağışla. Hem o. Velosipedden düýe geçeýdiňmi? Gazanyň alyp berenler daha sen. Ha. Limonlaryny satdyňmy? Eýertmez. Hay kıymar. İlki işeci gidilmeli kenin. Günü düýe diýeýmeler ahir. İkimiz çağalıktan ýary bileter kesipýärdi. Sen şobry bolşuň. Ýyly akly öwretmeli bolsa iki pay berilenýäli. Onuna öýüdüňe tered. Özüme näme bolupdyr? Dünýeden habaryň ýok. Ählil velosipede geçýär. Asen bolsa şol ýek haktyňa velosiped sürdirmejek bolup ýeliňden gelenli diýen. Sen agtygym bilen işiň bolmasyn. Men ony diýişdirnak bolup okul etjek bolýan.
Sen hoq düşün. Men ingliz dilini pul төлep sapagatna diýen. A sen bolsa yarış diýen, türgünleşik diýen oglumy okumaga goýun oga. Welfepet bilsen, sen agtyňy adam eder. Ol yarışlarda tuton yerliligi, karşıdaşını yeňmeyeni öwrener. Bedeni berker, erjellik artar. Okanda adyny da gowy düşünür. Agdyny öldük beren ankawa bolmaz. Ha, aýdy ber. Men oğlumu asyr görýärmiň. Öw aýtdyň däl. Tuton yerini koparman gaýdan ok. Onu men adam etmedim. Welfepet yarışlaryny taplandy. Agtyňa adar vermeden gowy bordy. Nämen gowy boljagyny özüm gowy bilýän. Ine häzir öýe barsaň, Kazım welosipedimiz bir ýet ýok bolup gidendir. Öküdüm açdyr. As däldir. Ola öküd eken. Ola entek sedemekler. Ine görersiň. Goňşy. Sen şu diýäni gapyňda dansaň näde? Sen onsuz da malgara seretmiyorsun ha. Sen çynymmy? Çynım. Kä wagt bir süýdünden bersen bolýar. Irden türgünleri çerer ýaly. Men bir öküzün dinman aladyny tapmany ýörkem. Diýedi ýarebi. Sen wara. Tereden meri näme goýup, näme işleýän bilen o seninni. Başartmadım. Egertmez. Gowy men öýükde. Ya. Kuştuy başga bir oyun oýnaýar. O. Yo. Salam elik Recep ağa. Gorgunmasyň? Şu kuwat üçin etýän aladalaňyza Taňry ýalkazyny aýtmaga gelýärdim men. Bir Lokman kuwada diýe süýdi gowy yarar diýdi. Duyarlılık bölüğün tereder adam yok. Uy, teredere adam yok. On yal olsa getirmen seredip berýärin. Onsuzam öýümizde malym känmen, muňa da seredäýerin. Arkaýyn boluň, siz alad etmeň. Tana udaklan hemmeti doğru he mi? Na wawu hemmet tasdiklanan. Yiğitler salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam. Başlık. Şu nizadi yarışlar. İlkinci 4 ornu eğlen, yığınını topara girmeye dalaşkar olur. Başlık. Geçen yarışların neticetin Cem'in hatavalın yok mu? Hatavını özünü çıkarın. Eğer ki Astana'daki yarış ağır vatkarlı. Öňden ýenk gelýän türgün şu günem görkezýär öz netijesini. Häzir günne biz iň güýçleri taýlamaly. Laçynlarym öz hakyky laçynlyklaryny görkezerler de. Görmeliler. Oğullar bilen bir ýyl bäri işläp ýörsiň. Görkezýär güýçlerini. Ahmet Nadaroviç. Laçın topur bir emele edecek bolýar, bir düşünmedik. Näme diye?
Emelliýilse biziň gowşak ýerimiz. Biziňkiler ýa merçi otor, ýa da galyr. Emele bir batyrlykdyr ýerine, eger bilseňiz. Men ädegişen ýarışdyr güýçlüýini, gowşagy derrew anyklar. Bagşlaň men häzir ýarışa taýarlyk görmeli. Durgani. Nire var ya? Ata koy ver. Men ýaşa var ya. Odulim giýje alyp bar ya. Ýaşyň gutor desem, giýiş altyra goýu. Gir diýen sana. Bul. Şu tigirin amanat bolaýa. Ýoksa çekijiň aşagyna salýan ýer. Gowsy barda maallym ne? Näçe taýýarlyk gördük goý beraýdy ata. Bugün diýil şuna, okuwam ýok. Maallara da ot getirdime. Bilýän meseň näýe ot getireňi. Han bul giriyor. Gir diýen. Eger men diýenme kulak asmasaň, dağ duvary ata diýip adam tutaýmagyn. Ogluň öýden çykaýmasyn. Beýdip durmasana, goýber gitsinne. Goňşulaň ýanyna masgar etdiň ne sen bizi? Näme? Haýr goňşy. Geldi şağa? Haw. Salamu aleykum. Ýürsene. Wa aleykum assalam. Ýür. Gomansoň. Salam ere. Näme? Sultan Murat oğrundan nerede? Ağırda. Hani Kasım? Ay entebe gelenok bilemok Kasım'ın nideliğini. O ne ahir gelen o? Bıçak açın. Gelmeli ahırın. Qahrın getirmesene kakatı. Köşeşsene. Gitsin. Ýürsene. Goý gitsin. Bar gidäýsene. Maňa aýdan metmen artyn gerek ýok. Barsan oğlum gidäýik. Bundan nazar oğlum ahlyken ahry. Ey maňa ata diýme. Kakatı. Goý beraýdy ata. Çağa bilen deň bolup näme? Ay. Ýür. Hani oğlanlar Kasım gelýär. Nerede oğlum? Näme eglendin Kasım? Ay. Beýdip weltip turup bolmaýmasa. Bu men in soň ýarşym bolmak ahmal. Näme üçin beýdiýän düşünükli jaýsana Kasım. Sen näme men atam tanaň okmy? Be. Oğlanlar, mende bir pikir var. Bolun hemmämiz üýüşüp agda birlikde Kasım üçin işledek näde ha? Kasım ýeňje deliň. Näil görýäňiz? Siz meni öldürjek bolup öýdüňizi galaýmasaňyz. Oğlanlar. Meni dinleyin. Häzirki ýarış sizin ýyl oýydan türgünleşiginiň netijesi. Ýadyňyza salyň. Biz näçe azap çekdik. Men siziň ozaňyza inanýan. Siziň araňyzdan bolmanyny kiýiňiz ýygyny topary hökman düşäýmelisiňiz. Esasy ünsi Ceyhun'a verin. Abdullah, Arslan'dan gözün ayırmagın. Kuvat, Abdullah ikiňizden tamam hasullar.
aladet betälimçi hemme zat gowy bolar. Şu gün laçynlar hökman ýeňer. Esasanam Kasym ýeňer ata, ine görersiň. Eliňizden gelenedin. Yarışdyr. Garaşmaýan dadyň bolup biler. Bolýar ata. Bolýar onu turgunlar. Güýjümi daýamar. Arkaýyp görüp. Bor. Hormatly tomoşaçylar, hormatly velosiped sportunyň muştaklary. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň ýurdumyzda sportuň dürli urlarynyň dürli ýaşlar ýygydaly geçirip gelýär. Bilşimiz ýaly hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen sportuň dürli görünüşleri bilen bir hatarda velosiped sportuny hem aýratyn uly ösýärler. Onha bugun bolsa paýtagtymyzda velosport ýarşy boýunça Türkmenistanyň çempionaty geçirilýär. Hormatly sport öýçilerimiz ýarşyň başlamagyna da ören az wagt galyp bu ýarşa ýurdumyzda belli toparlaryň bir hatarda jeýin hem lasyn toparlama gatnaşýar. Elbetde bu çempionaty turgunlarymyz ören üçin taýýarlyk berýär. Turgunlarymyz bu ýarşyň dowamyny 110 km araly geçmeli bolarlar. Ene de görüşimiz ýaly ýarşyň emini ýarşa badaga berýär. Soyun bağları ne acayip eken. Bulmasa da Rimikide acayip. Neme de acayip. Vah. Gözelcan. Men täze oýnumyň görkezişine 2 gün çykgaly. Men bol bir sözüm kellemde ýokda. Ýoksa da inni kepde halkara teatr festivali geçiriljek. Festivalda gow oýunlarym görkeziljek. Senem görmäge bararsyň agydym. Bolýaýdy. Ýöne joralamam, alyp barmasam bolmaz. Alyp bargydım. Sen gydım duz bile çörek alyp gaýt dukandan. Bolýaýdy, häzir. Berekella, Zuma seresene Zuma. Bulun edibersini. Bizim velosportumuz nähil ýokary derejä galypdyr. Oğlu çary, şu turgunnyň tälimçisi, men goňşym Recep ağa da. Şeýlemi? Zuma, menim ogluma velosiped alyp ýarşa gatnaşdyraýsam nähil bolýan ha? Gaty gowy bor. Ýarşyň çekeleşki pursatlary entek öňde. Ýakman adamlar sport öýçilerimiz Çary, şu barýan men goňşym. Haýsy? Hana şu öňden barýan Kasym da. Bu sannaýdan akdygy diýsene. Hawa geçilmeli ýoluň agramly bölegi entek öňde. Turgunlarymyz biri-biriniň tiýligini artdyraryna Bolýa, bar. Ýan bolsalar gerek. Umuman velosiped sportuny, Bar gidiberçi. ýarşlaryna şeýle ýagdaýlar ulanýan tilsim. Şu tilsimleri biz özümiz velosport boýunça geçirilen dünýä ýarşlaryna ýygydan ulanýan. Abdullah sen bolsa bu ýarşda Ay ýok, birinji Kasym geler. bilen peýdalanýarlar. Hormatly tomoşaçylar, hormatly sport söýüjilerimiz, ha ýarş dowam edýär. Turgunlarymyz geçilmeli ýoluň dağlyk ýerlerine ýollaryny dowam etdirýär. Inalece getirdim. Görüşmedi ýaly turgunlarymyz tiýizliklerini artdyryp başladylar. Geçilmeli ýoluň agramly bölegi entek öňde de bolsa, turgunlarymyz biri-birinden ara açmagy, ýüreklerini düwelemeňdiýär. Hormatly adamlar, ha şeýle ýarşlary geçirmäge
giyin güýçülüklerden hormatly biznetimizde ähli sport öýçülerimizin adından köp tawwardan aýdýar. Ahman arkadamyza hoşallygymyzy bildirýär. Sebäbi şeýle ýaşlaryň netijesinde Türkmen sporty dünýä Naharat taryan. şeýle de Türkmen sportunyň halkary derejesindäki awry Uniketde teatr festivali geçirilýär. Gow oýunlarym örkedilýär. Film görmäge bararsyňa. Yehip bolsa, inşallah da bilen teatra barmamyzda köp wagt bolandyr. Turgunlarymyzyň arasynda eýam velosport ýaşlaryny özüň tanadan turgunlarymyzyň atlaryny size ýasladysyňyz gelýär. Laçyn Topordan Abdulla Oğun kuzoglan näme şol? Ýadyma düşen oka. Jeytun Toporundan Şeylemi, yer bolýar. Akşam siz maňa garaşyp oturma. Bolýar. Men akşam ýyjrak gelir. Bolýar. Teatrda ýokman bar. Bar tagamanma. Öňkü ýaşlardaky görkeden netijeleri bu turgunlar barada gyzyklanma döretdi. Siz häzir öz ekranyňyzda Laçyn Toporunyň öňde barjy turguny Abdulla Aşerow görýäňiz. Oğlanın gidişi elbet değil. Ferit, Kasım Abdullah'dan galman geliyor. Oğlanın gidişi elbet değil. Komşu! Ha komşu! Gel nişağı! Nerede hoten? Gel nişağı! Aa komşu! Oğun näme o? Berdimin. Aa gel nişağı! Satrak televizyon aç! Aktın mörkö diýerler. Kasım mı? Hava Kasım'ı! Satrak geltene ho! Koy hava tutsuat! Bar ho! Tidirek televizyon aç! Hormatly sport öýçülerimizin ha ýarış çekilişi dowam edýär. Siz häzir öz ekranyňyzda Laçyn Toporundan Kasım Gellimrad görýäňiz. Görüşmeli Sür batıra! Sür diýen! Artlan medet. Sür! Artlan öňe geçermi? Görüşmeli eýam turgunlar biri-birini görnetin araç başladylar. Turgunlarymyza öz tiýirlikleri artdylar. Dağın yukarı kalyan en bir sılsırımlı yerlerinde turgunlarımız hayır tani Kasımcan satmazlığa sarşıyalar. Görsümür yağlayı turgunlar yolun öğrümlü yerlerinden bir kıyın yerlerden tiyiliklerini boğsatman yukarı kalıp baryalar. Endek yol uzak, büyücü dayan. Almunum. Düzdürek bol, men aydanlam ýadymdadyr. Al şunu. Al. Ýapyda arany açardın, düşündüň maňa. Abdullahym gözden salaýmy? Häzirlikçe bolsa öňe. Gayrat et, gayrat et. Öňe. Yarış dowam edýär. Kasım Gellimradow. Kasım Gellimradow Kasım Gellimradow diýdimi?
Hava kahım deydi görlemen dursana. Berentlikten Bol aşaklığına bol, gaýry uğradylar. bol. Bu ýagdaý turgunlara demindir sömäge mümkinçilik berse gerek. Hormatly sport seyircilerimiz, ine de bu yarışda 3 tane turgun öňe saýlanýar. Olar Arslan Medet, Kasym Gellimratov hem Abdulla Aşirov dawy. Arslan Medet bu ýene derediýär. Ol bäsleşleriniň araşmagy isleýärka. Ine de Arslan Medet bad alyp başlady. Arslan Medet şeýle yarışlarda öz usbatlygyny görkezdi. Ol ýetýidinden. Kasym Gellimratov öz tiýligini artyryp başlady. Tiýligini artyrmak oňa entek ýerdämkä? Pellahana seni ol şu tiýligini saklap başararmyka? Arslan Medet bolda ähli güýjüni sarp edip Kasym Gellimratowyň ýygynyň etmek isleýär. Eýleki turganlar bolsa öňde barjy üçlükden 5 minut çemeti ýygydan gelýärler. Görüşmez ýaly Kasym Gellimratov bolsa pellahana barha golaylaşýar. Ýene de yalnızca sekundlardan yarışın ýeňişi belli bolsa gerek. Kasym Gellimratov ähli güýjüni sarp edip pellahana ýetip gelýär. Ýene de Kasym Gellimratov pellahanadan Ana oğlum şimdi. Kasımcan yendi. Hay töveleme. Şampiyon diyen adam nasip oldu. Pellahanadan ikinci Abdulla Aşirov. Üçüncü olup bolsa. Aytdım ben kahramanlar berekella. Hormatly sport seyircileri. Berekella oğlanlar biz sünniňi bilen kutlaýan. Son. Kutlayan nece kutlayan. Ana gördün mü? Men terbiyeledim de. Gördün mü? Çağam senden kaçıp ne günlük bilen tırmıçılık aldı. Keyvani. Sen kovjetlerini palau tayarı. Eğer mihmanı Oldu ya. Recep olsa tüvölümü türgünü eştirirdir. Gelli soňsy. Hene gaty içip pikirler demek eni. Men näme etdim olsa? Görmüni? Men näme etdim hem diýen bolýarmy? O sen näme edin maňa? Oğluma tigirtirme diýip beren. Men öz oğlumu da tügürtürme diýdim. Öýde Rahman gözüne ýaş aýlap otyr. Bilýäň şony. Eje hep ýylyň gepine gidip oğlumy tigir ýaşynyň goýdum diýip iňirde ýa. Ayıngır derdi olur. Näme ayarları ver etdemeysen? Ayarlardır da ayıngır derdi. O yarışa atlısı öz oğlum o da ayşık yarlar ona. Şeylemi. Men oğlumyň sen oğlumdan näme dikem? Ay bu ostun da onunla. Ay koy hadi. Arman ağam yaltıyla yal. Yoksa seni değmelden belli de olayım. Ay! Yeteceğini bilen olsun görenin ağzına ankırıp vermezler. Alo. Dinleyen. Hova. Oğlum da yükü. Bolya. Men özüm häzir garaşylar. Gözüm baryan häzir. Hiç bir içeri gitmedim. Ine gördüňiz ýaly Pellahanadan ilkinji bolup geçen turgun Kasym Gellimratov yarışyň baş bayragy. Kuba oşurlýar. Biz bolsa şu pursatdan peýdalanyp hormat prezidentimize Gahryman arka dağımyda Türkmen sportuny ötürmäge berýän öňü üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahryman Men de arka taratdym geldi. Benim baş aman olsun. Ähli işleri rowaşykara wetlendir.
Ana bizim yeniçilerimiz geldi. O görýärmi? Hani men kuwadım? Ogulçygym birinde hani? Assalamu alaykum. Yeňiş bilen geldik, yeňiş bilen. Gelin, bu gurpedy. Boyuma döney. Kutlu olsun, kutlayan oğlum. Toy pişmetinden var. Alın, alsanızla. Oňardyň oğlum. Berekerli oğlum. Üstünden bile kutlayan. Berekerli. Dayan. Ene geldiş katmın kuboy. Ay tüveleme. Bir doğru adını havi. Ah. Bu saniyenin ana uçuyor. Yürün iyi var Ali. Kutlu olsun. Ay bugün toy ahiri. İsteyen mi toy bugün? Hani yürün hani iyi var Ali. Yo, geldiş toy bizim işimiz. Yo, Kırıcıkcan. Hani getirip Bugün toy ne diye? Gidem dağdalı. İyi var Ali. Hani yürün hani. Yürün adamlar. Geldiyse arada bugün edegdim onu bağışlardın da. Götürek geçeyiptirine. Yaşı ediptir. Bağışla o. Yani yok nadarcan. Benim oğluna ait. O yolun velosiped sporuna katmıştı. Hani yürün hani iyi var Ali. Talipler, şuun bizde şahatlıklı gün. Bilşimiz ýaly siziň talip deňduşyňyz Kasym Gelmiradov. Türkmenistanyň velosport ýarşy boýunça çempionu boldy. Men onu öz adymdan we siziň adyňyzdan tüýs ýürekden gutlaýan. Geljekde de şeýle üstünlükleri eýe bolup, watanymyzyň baýdagyny alasmanyna parlatmagy arzu edýän. Berekeller. Göder. Men taňa bir zat aýtjakdym. Hawa dinleýän. Ara dedeň detlerini ýygyňdan ertip beren oğlan ýadyňa düşýärmi? Hawa ýadyma düşýär. Men onu tanaýan. Sen näme aýtmakçy bolýan? Ikimiz bir toparda turganyna düşýäs. Men onu ikiňiz çeleýälimde gören wadyma düşündim. O taňa garaşyp dur. Hani? Han haýyly bägully. Yüreklerine, yürekler dana. Bugün aşkın odun yaktın kalbimda. Senin cemalına bollum pervana. Baktım olup dünya baktın kalbimda. Bizi sataştırdı nurana yolu. Süyün keşfini gördüm elim oşurdu. Bize gülüp baktı nurana yıllar. Bugün dine süyüvi hatta pışırda. Bugün dine süyüvi hatta pışırda. Seni küysep gezdim reyhan düzlerde. Aşkıma besleyin sehra çölleri. Süyün keşfi görünür hunha gözlerde. Kalba mehir paylar süyü gülleri. Bizi sataştırdı nurana yollar. Süyü keşfini gördüm elim oşurda. Bizi gülüp baktı nurana yıllar. Bugün dine süyü hatta pışırda. Bugün dine süyü hatta pışırda.
salgymda Gökden güneş bolup sana bakayın Diňe seni küýse gidýän jahana Perwad eýlep arşda kanat kakayın Bizi satıştırdy nurana yollar Süýüň keşfini gördüm elim oşarda Bize gülüp bakdy nurana yıllar Büwündiňe süýüň hatta pışırda Büwündiňe süýüň hatta pışırda